Aýtjak häzir. Gyza geler müň kişi. Bir bir bir. Oljan täzenem. Döw. Şu gözüm keçe gaça pampa şondan ýatda çykar. Daway. Aý, guda diýip getiren ýeriň bar, bilen bar-a seniň. Aýtýan-a daýymyň gül ýaly gyzy bar, şony aljakdym. Sen meni ýolumy urduryp getirdiň şu taýa. Daýyň gyzynyň nemesi artykmaçmyş? Hä? Nemesi? Nemesi artykmaç Gül ýaljak daýynyň? gyz. Gül ýaly. Waý, şol häsiýetini bir halanok daýymyň gyzy. Ana, daýzaň gyzy alanyňa mün-ha, otur Gül ýanynda. ýaly. Gül ýaly. Dursana seňki näme gyz? Öýde-de şoň ýaly-la. Aşyr bir tarapy bilen gürledenok, bu otur gürlejek. Eline geýen köýnegi näme gyz bu? A? Bu näme köýnek ol? Türkmen köýnekmi şol? Reňki dagy nähili oň? Türkmen Näme işiň bar, zady bilen näme işiň? Ýaşyl bor ine şular ýaly owadan reňk. Ine gök bor, owadan gyzyl bor. Sap-sary bir zat geýip alypdyr. Dawaý waý. Şu köçede göremde halamokdym-a şu şu gelini men. Men özüm öldürmeli. Sen dagy öňüňe düşüp gelip diýsene. Gözi dagam bar-a bir pampasa. Keçä gaçan pampasa. Gözüň göründe halamok. Sen getirdiň meni. Gelip geçsin. Gülşatjan.